Awganistanda gyş sebäpli Taliban mektep jaýlaryny 3 aýlygyna ýapdy. Mektep jaýlarynyň ýyladylmazlygy bilen baglanyşykly meselede çözmäge mümkinçiligi bolmaýan Taliban dolandyrşygy mektepleri togtatmak bilen meseleni çözdü. Elektrik we tebii gazyň ýoklugy mundan öňki ýyllarda da mektepleriň Awganistanda gyş aýlaryna ýapylmagyna sebäp bolýardy. Günümizde mektepleriň ýyladylyp bilinmänligi sebäpli ýapylmagy köp ýurtlary haýran galdyryp biler. Emma Awganistandaky syýasy we ykdysady krizis ýurdun ýagdaýyny 40-50-nji ýyllara alyp gelendigini unutmazlyk gerekli.